Balığın jügüdi. Balıklar üçün en erbet üç jügüt. Haysız ajak alamatlarynyň balıklar bilen düýbünden gabat gelmeýänligi hakda pikir etip gördüňizmi? Garaz gatnaşyklar üçin diýjek bolýaryn. Özüňiz balyk bolsaňyz ýa-da balyk dostuňyz bar bolsa, ahyrına çöl ünsülen diňläň. Ilki bilen balyklar gaty duýgur. Olar çyn ýürekden baglanyşyk, mähirli gorlaw we ruhy akylagy zebirlerini gözleýän çuňur şahsiýetler. Emma olaryň duýgur durmuşyny janly dowsaga öwrüp biljek zatjak alamatlar bar. Üçüncü ýerde ekizler. Howa. Olar gyzykly, ýakty ýaly bolup görünmegi mümkin. Ýöne aslında olaryň gapma garşylygy, manysyzlygy balagyň deňaramlygyny ýitirýär. Ekizlerden birden ýitip, pikirlerini birden ýitip ötüp bilerler we balyklary ünsürmezler. Ahyrynda da balyklar bulara çydaman özüni gark ederler. İkinci ýerde sünbüle. Okey. Logik tertibiň alamaty. Hemme zat öz ýerine goýmaly çalyşýar. Kimişe bolup geçýän zatlar seljerýär we bu gaty gowy. Emma duýgular, ýürek we arzu bilen ýaşaýan balyk sünbüleni tanqid etmegi gaty agyrly duýýar. Bu özara gatnaşyk diňe baky garşylyga öwrüler. Netijede elbetde bu zäherli. Kemsiteji gatnaşyk bolup, onuň diňe balyk, diňe gowurulgy halda çykyp biler. Birinji ýerde islendik gatnaşykda uzaklagy saklamagy halaýan, erkinligi we garaşlygyň nyşany bolan alamatdyr. Emma balyk üçin bu aýylgynç syna bolar. Ol bu alamatyň ýanynda ruhy ýakynlygy, mätäçligi sebäpli emosional boşlugy duýýar. Bu ýyldız bolsa, muny elbetde oňa berip bilmeýär. Bermek hem islemeýär. Dogrumy aýtsam, adatça ol